Assalamu alaykum edi sağlar. Bugün men size täze bir hekaye görünmekçi. Hekayanın adı Tiken eken adam. Tiken dip aýratym bir ösümlik ýok sağlar. Ýöne tikenli ösümlikler var. Meselem ýanna kaktus ýaly ösümlikler. Ýöne kafiýasy gowy gelýär dip şugurruňny tikenli bolanjak. Gürleşdikmi balalar? Onna başlaýar. Günleriň birine owanyň iňilerki köçesinde ýaşaýan bir adam, iňilerki diýýäni iň öňnäki diýmek çalar. Öýüniň öňüne köçäniň arasyna tiken ekipdir. Eken tikeni ösüp ulalmagy bilen ýoldan geçen adamlara päsgel bermäge başlapdyr. Şol sebäpden owaň adamlar her gedeginde ol adama eken tikenleriň gopar diýerdiler. Ol hem olya erti gopararyn dip başdan sowmaly edýärdi. Bir näçe wagt geçip tikenler boý alyp, ösüp, has berkäpdiler. Bir ýagşy gün öýüne ýetip gelýärkä, uly tezlikli geçip barýan maşynyň üstüne laý batga sıçratmagyndan gorkup, özüni birden gapdala çekenne, tiken eken adam eken tikeniniň üstüne ýykyldy. Howja ulalan tikeniň üstüne ýykylan soň, ennan zany tikenden doldy we gaty awla agyrýardy. Oňa ilki ennamyna çümen tikenleri ýeke-ýeke çykarmak iş boldy. Ondan soň gyzgany galyp bir näçe gün hassa düşegine ýatdy. Ette töwereg ýatanyna garamazdan on soramaga da hiç kim gelmeýärdi. Ine balalam. Türkmeniň ýakma bişersiň, gazma düşersiň diýäniň manysy şundan ibarat bolmaly. Bugün hem size çağalar şu hekaýa degisli käbir zatlary sorajak. Siz bolsa öz gedeňizde videonyň aşagyna tesbirlerde jogaplaryny ýazyň. Bolýan balalam. Birinji soraw. Tiken eken adam bu wakadan soň özüni nähili alyp bardyka? Ikinji soraw. Onuň eken tikenlerine näme boldyka? Üçüncü soraw. Siziň pikiriňizçe çağalar, owanyň adamlary tiken eken adam bilen özlerini dogry alyp bardylarmy? Dördüncü soraw. Olaryň ýerine siz bolan bolsaňyz näme ederdiňiz? Ine şu sorawlara tesbirlerde jogap bermeňizi haýyş edýär. Şunuň bilen bugünkü hekaýamyzam tamam boldy. Inniki gepleşiklerde görüşýänçä, hoş, sag bolun.